Salam dostlar, emmäňize. Bugun ýene-de men Nizam, Zara Muhammed bilen durmuşyň diýen aýdymlar reaksiýa berýäs. Kanala podpisasiya we like basmagy unutmaň. Kommentariýada hökmen öz pikiriňizi galdyryň. Galdyryň. Siň pikiriňiz. Hakyky durmuşdan alman. Men Zara Muhammedova. Men çağı wagtym bellaýdymçy bolmagyma ýardam edýärdim we men bu arzuwlarymyň haçanam bolsa bir gün ýetjem anan ýardam bolmajak ýalydy. Ýöne başardym. Hawa hiç zat ansat bolmady. Ýöne şu wagtym durmuşyň kynçylyklary wagtlar özüni ýatladyp dur. Emma zadyň gowy boljagyna anan ýardam. Bu da men durmuşum. Geldimeçe. Görýän, eşiklerini çıkarştırda gaplar ýuwuşdyr. Saltyrak bol. Yani hakykatdanam şu klipde şeýle alsak, yani hakykatdanam şeýle maşgalalar bar. Çağalarynyň arzuwlary, zatlary bar. Gyzypgany o kaçanda çağı özüniň arzuwy özüň edip bilýän zadynda ösüp bilýär. Ösüp uly mümkinçiliklere, uly şanslara, ýeňişliklere eýe bolup bilýär. Bu meniň pikirim. Şo zat esasy görkezip bilipdir tügeleme klipasa ýok. Klipde gowy zat, gowy düşünje görkezýär. Heniýdim gaplar ýuwup dursun men. Ýuwup duranga bir saat boldy. Saltyrak hereket etýär tamam. Başga da işler käne. Çağanlar beýtmellerle. Ne üçin şeýle köpsi, köp maşgalary şeýle özüniň oglunyň ýa-da gyzynyň başary bilen edilýän zadyny etmeli. Mysal üçin maşgalada şeýle bolmaly. Gyzyň meselem gyzyň ýa ogluň özüň edilýän zadyny etseň, şonda durmuş sen üstünligi, ýeňişleri eýelen bolýar. Eýeleýän-de meniň pikirimde bilmedim. Esasy ýene üns beren zadym. Şo zady görkezip bilipdir köp enatan realny hakykatdan bolýan waka şol. Şonu görkezip bilipdir, men şoňa haýran galdym. Ýene bir zat aýdyp geçmek isleýän, şu tarapda Allah Taala tarapyndan berilýän her kime bir hünär berilýär-de. Kime aýdymçylyk, kime sport, kime ýene bir zat, kime aktrisa, aktyor bolmak şolar ýalyk. Şonu düşündirjek bolýar-da. Her kime Allah tarapyndan berilýän hünäre eýe bolsa, şonda şowly netijeler gazanyp bilýär. Esas şonu görkezjek bolýar bu klipde. Tügeleme. Gowy ideýa. Näme işlep dursun? Men sana näme etdiýdim? Gaplar ýuwuşdyr diýmedimmi? Aýdym aýdan bolýarmy? Sen aňryňda barmy aýdym aýdar ýaly. Getir berik. Saltyrak bol. Hiç kaçan şeýip çağan ýüzünden almalylar. Hiç kaçan şeýip çağan ýüzünden almalylar. Sebäbi çağı şol edip bilýän zadynyň höwesi gaçýar. Çağan psihologiýasy intäk ösüp ýetişenok çağa wagty. Hiç kaçan şeýip gyýyrmalylar, şeýip gaty gürlemeliler çağa. Meniň pikirim bu. Lalaşmaň, onu özüňiz bilýäňiz. Aýdym aýdap elýär.
Hemen kokun. Beyitme de bu çağanı. Yetiş gelen çağanın yüzünü alma da. Özüm yatırma da beydim. Näme howasy şuwa? Howat wamy? Özüm gowul ýer. Ondan işlerini etsin, bolly şol. İşlerine der de. Kıydım. Vahe, kıydım. O yani ne oldu? Söylem. Ecene vakt düşünýänle ejeňdir de. Hiç wagt özüm yatırma. Bu mu kıydım? Bu mu? Bolýar. Şu taýda kakas dogry iş etdi. Berekella. Hani men häzir gurlaşan ejeňim. Sazam gowy agali. Bu da menin Durmuşam, yadadım ağlaşam, enter barışam, gündür yanmışam. Bu da benim durmuşam, yadadım ağlaşam, enter barışam, gündür yanmışam. Yönetimde bu dünya şeyde oynarken ben yakınma düşünce ayrılmam yanlış mıyım? İster isterdim hiç izleme asla yıkanıp kalmana güç varken başka. Bu da benim Durmuşam, yadadım ağlaşam, enter barışam, gündür yanmışam. Bu da Benim durmuşam, yadadım ağlaşam, enter barışam, gündür yanmışam. yokken sana göre de durulması dertken onun vardır bir çıkalısı her adımda özünü anlamalı unutma hiç savur hem de şükür et. Şu taýda dogry welläk geçipdir şu aýdymda. Her adymda özüňe inanmaly. Dogry aýtdy. Näme iş ýaşajak bolsaňyz, hemişe de özüňe inanmaly. Özüňe inanmasaň şol iş ugruna bolanok. Hiç haçan ugruna bolanok. Dogry welläk geçipdir. İster isterdim hiç izleme asla yıkanıp kalmana güç varken başka. Bu da benim durmuşum Yadadım ağlaşam, enter barışam, gündür yanmışam. Bu da benim durmuşam, yaradım ağlaşım enter barışam, gündür yanmışam. Sen haçanda şol üstünlüğü ýetdiň, bilýärmi? Haçanda sen üstünlüğü ýetdiň, şonda seňe gowanýarlar, bilýärmi? No dogry, ejeňem, kakaňam meselem bolup bile, ejeň meselem sen şola urdan üstünlüğü ýetip bilmersiň, sen şolara ýalak düşünjeler eýe bolýar-da, dogry. No ýöne, meň pikirim Allah tarapyndan her kime berilen ukyp hünär bolýar-da, şol özüň istemeýän käriňden gitseň, gelecekde sen uly sepkitlere, uly netijeler gazanyp bilmeýäň, şonu düşündirjek bolýar klip esasy, ýörelýän tema esas şol. Klipin söz yok. Klip gowy, sazam gowy, klipin senarisam gowy. Ütköşük bir ideýa. Hakyky, no, ihlasy zahmet ýerine düşüpdir da, eden zahmet ýerine düşüpdir tögeleme. Munun beýlami işlerine üstünlük, sunuga dalamda ul üstünlük sepkitleri etmegine
arzu edýän. Kanala agza bolmagy unutmaň, like, komentar ýazmagy unutmaň dostlar. Men ýene siz bilen indikaýdym we ýaň başynda size sorag berýän diýdim. Indi size sorag. Siz esasen kim haýsy türkmen estradasynyň haýsy aýdymçylary sevip dinleýäňiz? Amalia Gulmuradowa, Anush Muratturdiýew. Komentarýada jogaplaryňyza garaşýan dostlar.